Dağlık ülkede ýaşaýan watandaşlarymyz süýtden bir näçe önümler taýarlaýarlar. Bu gezegen biz size mehriban dostlar, kiyahadymyzyň günörtan çağynda geçiniň süýdünden taýarlanýan peýnirin taýarlanyşyny görkezmek üçin Düýedaş diýip atlandyrylýan ajaýyp tebiğata geldik. Süýdümiz kızandan soň ortalýar. Ýörite taýarlanýar. Ýa-ni gory süýde bulandan soň batyrýar. Yarım saat garaşýar. Yağını kızartmaz, etimizi açacağız. Naharımın eti olur, tayar bolandan soň soğanlar atýar. Yarım saat geçenden soň taýar bolýar. Ondan bunu halka koymalı. Suyunu ayırmalı. Suyu çıkandan soň, ondan üstüne daş bilen batırýar. Yarım saat durandan soň taýar bolýar. Orta naharymyz qaynap tagama gelenden soň mäşini atýar. Bizim milli naharımız taýar boldy. Bölünden soň duzlamaly. Duzlaman koysoň daýranaňa çolýar peýnir. Ha peýnirin taýar boluşy şeýle. Bu ýerde bolsa peýnir, ýa taýarlanan peýnirler, elinjektäde peýnir, ýöne köp wagtyň dowamly durmak üçin peýniri duzak koýarlar. Şol duzlamagyň sebäbi daýlanmaly üçin indi şu peýniri tenip wagty ýerýär. Tomur ýa-da tenip fasylly howanyň durmuş şertlerine laýyk
suwlanmagy taklaşdyrylyr.